Enýanyň gadyryny bilmeýän bolsaň, enesi ýokdan sonra gitdi. Ömür sana ýekegedek berilýär. Süýw ömrüňe zähmetiňe dewam et. Zähmetiň gadyryny bilmeýän bolsaň, insanyň heýwanyňa beýan etdi. Kelle sana ýekegedek berilýär. Süýw kelleňe süýmeňe dewam et. Hiç görmeň kişiň kellesi bilen gereňi ally öz kellämi dewam et. Enin aýdynçyly kerem senaňdyr. Ataň beýle gurgan tinmal penaňdyr. Günni 10 wagt namaz okandy näme? Şolam gowun ýykmak al günäň gitdir. Enin aşagatyň ak ýurt ýaratmaz. Ataň mekdir göwüň we oturmaz. Şagyjykdan duýnak ýan taşaňy defip geten seni kabryň götermez diýdir. Watana tädim etmekdedir mekan. Enerde keremliğinin nurukən, Käbe gözler, yollar söküp görmesen, öýde ak tüýüp beren Käben diýdi känniye. Eneýanyň gargyşy dolumdan yaman, Käbaýyň qaskanjy golundan yaman, Pesderen beýgelse gawdýar bolin, beýikler pederi ölümden yaman diýe. Adamma büküp salam bermeli, adamma hamyn güne sermelikdir. Göz agy tek ýyktük adamlar emma eteginden namaz oka bermelidir.